Dokuzynjy jelese, Dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An İbn Umar radıyallahu anhuma kâle teceşşe'e raculun inden nebi sallallahu aleyhi ve sellem. فقال كف عنا جشاءك فإن أكثرهم شبعا في الدنيا أطولهم جوعا يوم القيامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام Pygamber Huda aleyhisselamyň mübarek gürrüňlerinde her bir ýagdaýdan musulmanyň zindigisine bir rahnamaýy bar. Iýmede, içmede, ýatmada, turmada, öý salmada, Haýsy bir ýagdaý kesen 24 sagat ýaşaýyşda ynsan musulmanyň zindigisinde ba, zerur şoň hakynda Pygamber Hudaýsalamyň bir özüne goýan bir tertibi bar. Hazreti Ibn Omar radıyallahu anhuma, Hazreti Omaryň ogly bi bir adam Pygamber Hudaýsalamyň ýanyna gägirdi diýýär. Farsy näme diýerler? Arugzadan. Bir adam tejeşşe'e raculun inden nebi sallallahu aleýhi we sellem. Bir adam Pygamber Hudaý sallam ýanyna gägiripdir. Pygamber sallam oňa aýtdy diýýär, Kuffi anna joşak, gägirmäň bizden daşalt diýipdir. Gägirmäň biziň başymyzdan taw diýipdir. O näme diýip? Fe inne ekterhum şeb'an fid dunýa, her kim şu dünýede Her mygdar dok gezmeklige, iýmeklige, zat etmeklige agram berýän adamlar ertir kyýamat güni aç boljak, açlygy güýçli boljak diýipdi. Gägirmek bir zat eken ynsanda iki form bolup başarýar. Bir bolýar tarap iýip, ezafe iýip, şol özünden ezafe iýip, soňranda bir najur bir ynsanyň gägirmesi bar. Bir adam köpden köp garnyndan ezafe iýmekligiň özi bir günäkärçilik. Wagt sen doýup dursuň, şu doýandan edafi iýmekligiň özi bir günäkärçilik. Otam şol adamlar ike şu ýöne iýmäň ýdynda. Bu iýipde bara hem bäzen bolýandyr adamda diý jamaada bar şu gataňrak gägirenine hoş. Görseň şony özünde bir bir form bir abraý ýalak edip, şony bir iliň arasynda şoň bir form bir şony özüne kelasmyka diýip, bilmän sen görendiň ýa gören däldirsiň, men gördüm gözüm bilen. Şo gataňrak gägirip, Şoňa özüne bir barahym aňky zatmyka diýip beren adam-da bar. Ozum haýsy bir adam kişi känden kän iýip, iliň arasyna gägirmeklige höwes bolup-da, şoparym etýän adamlaň hakynda pygamberimiz şu gürrüňi aýdypdyr diýýär. Hem bir gägirmek bolýar, hem biygtyýar gelýär. Gägirmek ýadyňda-da ýok. Görseň, ajy özüne aladaň bilen gägirip dursuň. O gägirmeklik murat däl. Bir gägirmekdir ki, känden kän iýip, iliň arasyna şony öz bilgeşjäm, Şu suratynda kän iýmekden gelýän gägirmekligi Pygamber Hudaý salam söýmäpdir we aýdypdyr ki şeýle şeýle fe inne ekterhum şeb'an fid dunýa her kim şu dünýede köpden köp dok bolsa ertir kyýamat güni şoň açlygy-da kän boljak diýdi diýýär. Biygtyýar bir adam gägirse onda bir onda bir muşkil ýok. An Ebi Burdete razyýallahu anhu An Ebi Burdet ibn Ebi Musa an ebihi rawy öz dädesinden rowaýat etýär, Kale ýa buneýe lew ra'eýtena we nahnu ma'an nebiýi sallallahu aleýhi we sellem we asabetna s-sema'u la hasibte enne rihana rihad-da'n diýipdir. Rawy rowaýat edýär Ebu Musa öz dädesinden, dädem şeý diýip aýtdy diýýär. Eý oguljygym diýdi diýýär, biz Pygamber Hudaý sallam wagtynda şeýle bir ýagdaýdadyk ki biziň egnimizdäki Balak bolsun, könek bolsun, gaýyşdan biçdik. Hamyň, geçiň we şoňa meňzeş zatlaryň bar ahyn, hamyndan bejerýärmiş şu könekler zatlary. Onda aýtdy-da, şeýle-şeýle, eý oguljygym, eger bizi pygamber bilen bile ýaşaýyş edip beren näme ýagdaýda bolan görem, gören bolsaň-da sen, näme jürepem, däde siz näform ýagdaýdadyňyz, onda şeýle-şeýle, eger biz ýagyn ýagsady diýýär, çünki könekler zatlary ýa goýnuň Hamyndan zadyndan biçdik, sen bize diýýä, goýnuň ysyndan gelşinden taýa bize goýunmyka diýersiň diýýär. Ýa şu porum ys gelýärmiş şul sahabalar zatla, şeýle bir açlykda, öňçä bir horlukda ulalypda bar ahym, şu porum kynçylykda gün geçirenini aýtýar. Ýöne biziň üstümizden goýnuň ysy gelýär diýýär. Ýagyn ýagandan soňra, sen şu porum la hasibte enne rihana rihaddan. Ýagyn ýagandan soňra biziň üstümizden eýni bar ahym, goýun, dogruja goýnuň ysy gelýär diýýär. Çünki şonuň egin-başlary şonda şo suratyndamışdyr. An Sehl ibn Muaz ibn Enes el-Juhani an abihi. Enne Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem kal men terekel libase tewadi'an lillah ve huve yekdiru aleyh. Bir adam bir könek berýärler şoňa. Hulasa biri hediýe beripdir. Ýa özi höwes edip şony alypdyr. Şo könek balagy geýjek, geýim jurbaly geýjek. Ozam görüp dur, şä bulam muny men geýsem-ä bir form meni pahyrlandyrjak aýtdy. Bir muda ýüregime ullulyk getirjek aýtdy. Bu iliň arasynda bir form bir äňgüşnama bolup bir şuň üstünde men abraý gazanýan ýalak edip ýüregime bir form ullulyk getirjek, tekepbur getirjek. Ozam şol adam Hudaý üçin, şony Hudaý teberek we taala tewazuga gowurýar. Ve la temşi fil ardy meraha ýeriň ýüzünde Hudaý Taala tekepbür bilen ýörime diýipdir. Inneke len tehrikal ardy Allah Taala sen ýeri ýara bilmersiň diýýär. Ýer şu agyrlyk bilen sen paňkarylyp, ýakaňy açyp, eliň şu taýdan çermäp, şeýdip ýörýäň bilen Hudaý Taala seni ýere ýarylajak ýa sen diýýär. Gerdeniňi göge çekýärsiň. Ve len teblugal jibale tula ullukda-da sen daga ýetmersiň. Öňräk bir jawan oglan gördüm. Wagt geçdi oňa. Ştany açyk goýupdyr. Elde çermegli. Onsoň men oňa diýdim, dost diýdim, sen şu ýakaňy açyk gezme diýdim. O näme diýip diýdi onsoň. Men bagyşla sen süýt berjek heleýmiň diýen diýdim. Sen diýdim süýt berjek heleýmiň näme işi diýdim. Sen ştany açypdyrsyň. Ki sen nämäni sabyt etjek bolýaň? Kimiň öňünde sen tekepbür etýäň, heý? Nämäň, kimiň hokmun, mulkunda ýaşap ýaň, kime tekepbür etjek bolýaň? Eliň şeýle çermäp, ýakaň açyk, tüýt berjek, tüýt berjek heleý ýalak bolup, şu ýolda sen nämäni sabyt etjek bolýaň? Sen nägadar ulakan sen? Sen kenardaky duran diwardan ulakan däl sen. Bagdan ulakan däl sen. Dagdan ulakan däl sen. Seň agyrlygyň nagadar? He, sen agyrlygyň çekgez, bize çekmeli bolsa eşekden agyr däl biz. Ata dursun indi. Sygyr da dursun aňyrda. Düýe ka onda ulakan zat. He, fil ka ondan beter ulakan zat. Biz kim ahim tekepbür olar ýalak. Odam şo barym Pygamber sam aýtýar, Men terekel libase tawadi'an lillah. Her kim Hudaýdan gorkup mutawazi bolaýyn diýip, aý bilegim başa maňa tekepbür getirjek, Bir horum ýüregime ulluk getirjek diýip, şony Allah razy bolsun diýip terk etse, da'ahullahu ýewmel kyýame ala ruusil halaýyk. Ertir kyýamat güni Allah tebarek we taala şol adamy ke şol Hudaýdan gorkup şol egin-başdan el çekipdir, tamam ynsanlaryň arasynda şony çagyrjak, otam şony hatda ýugaýýirahu min eýyi hulalil imani şa. Ähli imanyň haýsy bir donundan geýjek bolsa, geýaga diýip şol adama ejaza beriljek diýip. Onsoň şu taýdan puşeşlemizde, zatlamyzda temiz bolsun, arassa bolsun, utugurlyja bolsun, bu zatlarda irat ýok. Ýöne ol bir puşeş eke şondan tekepbür geljek bolsa ýüregiňe, şondan näme gaty gewräňi çekmeklik gerek. Soň hadysda gelýär, indiki irdäki hadysdan iki-üç sanagy şi jaý salmaklyň hakynda. Jaý salynýar, jaý gerek bolup salynýar. Jaý salynýar, jaýda gerekge harçlar edilýär. Gerek bolup salynýan jaýyň hakynda Pygamberimiz şunda haýyr ýok diýipdir. Haýyr ýok diýip näme diýdigi? Sogap ýok diýipdir diýýär. Eý sen marahym, öýüň ýok. Oňa sen öý salma bolýaň. Oň şu öý salaňda, şu öýe salan harjyňda Pygamberimiz şunda sogap-da ýok, günä-de ýok diýipdir. Gerek bolup duran bolsa diýipdir. Emma ol bir jaýlar ýeke sen şu günki biziň jamamyzda harç edilýär. Ol gün dost oglan biri aýtdy, fakat 15 million diýä ussa harjy bolupdyr diýä, daşynyň, fakat seňkzeniň özi. 15 million fakat daşynyň ussa harjy bolugly. Ony daşyna gadar beripdir. We şoňa meňzeş nagadar şu günki bihut harçlar köpeligini we şo bihut harçlaryň mukabylynda eger şo harçlary şerigatyň aýtýan ýerine edilsedi. Bihut gerekkä zatlar bar. Şerigatyň gerek sen öz hemsaýaňda ölülmän ýeren oglanlar bar. Wallahi öyle. Ne kadar kän, ne kadar jawara şo fesada çekiler. Öý salmaýan ýerler bar. Ýer almaýan ýerler bar. Aýagulag almaýan ýerler bar, motorjyk almaýan ýerler bar, maşynjyk almaýan ýerler bar. Sen bigadri şu wagt şu wagt millet göde hemme jawan oglanlar işläp hiç kim ýetirip bilenok. Nämeden üçin? Çünki bihut zada harç edilýär. We harç etmeli adamlar şu harç etmeli ýerine harç etmäni bihuda harç berip şu güne biz galaly. Haniki Hudaý tebarek we taala Kuranda israfdan nehy edipdir. We atizel kurba hakkahu Wal miskine we ibnes sebil we la tubezzir tebzira. Innel mubezzirine kanu ihwaneş-şeýatin we kaneş-şeýtanu lirrahmani asiýa. Allah Taala näme diýýär? We ati zel kurba hakkahu. Öz ýakyn gardaşyňa sen hakyny ber diýýär. Ýakyn gardaşyň doganyňmy? Dogan oglanyňmy? Ejekeňmi? Ämuňmy? Ämmäňmi? Halaňmy? Daýzaňmy? Hulasy sen daş-töweregiňmi? We ati zel kurba hakkahu. Şoň hakyny ber. Haky näme şoň? Haky şi, biz gümän etýäs. Şu fakat üçür zekat bermelimi diýýäs bu daş-töweregimize. Muhtaçlara fakat üçür zekat bermelimi diýýäs. Üçür zekatdan başga baranda adamlaryň boýnuna eýni üçür zekatyň parz bolşy ýaly parz. Näme farz? Daş-töweregiňe nä mygdar kömek ehtiýaç bar? Öýlenmeden, öý salmadan, maşyn almadan, motor almadan, bergili bolmadan, bimarsanyň harjyndan, okyjynyň harjyndan, kitabynyň harjyndan sen baryňma? Şu eýni zekatyň parz bolşy ýalak, şo-da musulmanyň boýnuna, baranda adamlaň boýnuna farz şo. Ve ati zel kurba hakkahu. Öz ýakyn gardaşyň hakyny ber. Vel miskin. Garyplar bar. Şu gün geçiribilse razy. Webnes-sebil, musafir bolup gelipdir, keýfini ogurladypdyr, hulasa bir meriçlige mübtela bolupdyr, aşy bilmän dur. Şulara Hudaý Tagala ber diýýär. Ve la tubezzir tebzira. Israf etme diýdi Allah Tagala. Israf etme. Israf etseň näme bolýar? Innel mubezzirine kanu ihwaneş-şeýatin. Bişek israf edýänler şeýtanyň doganlary diýipdir Hudaý Tagala. Şeýtana dogan bolýaň diýipdir. Näce şeýtana dogan bolmaly? Sadaja gürrüň da. Sen Hudaýa kömekçi bolmaly ýeriňde sen malyň bihuda harç edip dursuň. Hudaýyň söýmeýän ýerine harç edip dursuň. Kim hoş bolýarmyş sada? Şeýtan hoş bolýar da. Bermeli ýeriňe bereňok. Şu zatlaryň üstünde Pygamber Hudaý sallam gürrüň edipdir. An Enes ibn Malik radiyallahu anhu kal Kale Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem, En-nefekatu kulluha fi sebilillah illel bena, fela haýre fi. Oglan goşaňa sen iýdirýäň, içdirýäň, zat etýäň, şuň mesi Allaň ýolunda sadaka diýipdir. Sen oglanyňa dermanyny harç etýärsiň, çaýyna, iýerine, içerine, geýerine, haýsy birini harç etýärsiň, şuň hemmesi sadaka diýipdir pygamber. Illel bena. Meger jaý salyp berýäň özüňe, oglan-guşagyňa, la haýre fi, şunda haýyr ýok diýdi diýýär Pygamber Hudaýa salam. Ýagny şunda sogap ýok diýip aýtdy. Onda hesap et Pygamberimiz şunda nägadar gaty tutupdyr. Gerek bolup duran jaýyň bar, depesine nätmeýin basyrmalsyň. Gürrüň-ä ýok. Hop, taşlak, taşlak aňry bäri çyrmaşyp bermesin diýip, hop muňa bir zat-da çalmaly-da bolýar indi. Hop, ondan aňyrda edafa näme bolsam? Bu sakfy kazybyň näme bolsam? Bu daşlaň näme bolsam? Bu näme üçin gurjak atam? Bu harçda hop etegini butun etýärsiň ki hop şu wakada höwere barahym nem zat kän, hop jaýyny öz gunjaýşy bar. O sen şu suratynda barahym aşagyna sen izogam gurýaň ýa sen gurýaň ki aňry yzgar geçmesin hop bir gerek zat gunjaýşy bar. Ol içerdäki milýony perdele nämeden çirim gerek? İçerdäki milýony perdele. O bihut bi gerek ýa daşda nämeden çirim gerek? Bihut haly hançar ilki ýerlik goýupdyr. Bular näme üçin gerek? Her ýylda serwis otagyň mazatlaryny öwüt etmeklik olar näme üçin gerek? Şular näme üçin gerek? Şu gerek ýa zatlaryň hakynda pygamberimiz diýipdir, şunda sogap-da ýok, günä-de ýok. Näme hakynda? Gerek bolup duran zadyň hakynda diýipdir-de. Gerek ýa bolup durana harç etseň, musulman dogan şeýtana kömekçi bolmakçy. Soňky hadise baraýly. An Haris ibn Mudarrib Kale eteyna Habbaban na'uduhu we kad iktewa seb'a keyyatin. Hazreti Habbabyň ýanyna bardyk diýe, merizläpdir. Aýadatyna bardyk diýe. Ki baraýly halu hal soraşaýly. We kad iktewa seb'a keyyatin. Ýedi tarap diýe, emmana dag basdyrypdyr diýe. Emma anyň şu ot bilen dag basmaklyk bir özi derman. Başga dermanlar peýda bermese şoňa ejaza bar. Oňam aýtdy diýýär Hazreti Habbab faqad faqala laqad tatawala maradi. Mer içirim her uzaga gidildi diýdi. Haçan neme açylman ýan. Walawla anni semi'tu Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Eger men Pygamber Hudaý sallallahu eşitdim, eşitmedik bolsam ki Pygamber men bir kep eşitdim ki la tetemennul maut. Pygamberimiz aýtdy diýip, ölüm dilemäň, ölümi arzuw etmäň diýip aýtdy pygamberimiz. Eger pygamberden şo hem eşitmedik bolsam, onda men ölümi Hudaýdan dilärdim diýipdi. Wa qala yujaru rajulu fi yujaru rajulu fi nafaqati. Pygamberimiz aýtdy diýä, erkek adam öýe her bir zat harç etse, Şoň gybalynda padaş bar, sogap bar, iýdirýäň, içdirýäň, ýogurt alýaň, tüwi alýaň, ýag alýaň, şularyň hemmesiden oglan şoňa sadaka hesap bolýar. Sadaka berip ýaryň ýaly. Illet turab diýip, meger gum. Ýagny şi benaň hakynda jaý salmaklykda Pygamberimiz şunda la ýujeru, padaş ýok, sogap ýok diýipdir. Soňky hadysda gelýär, o-da şu suratynda An Ibrahime aýtdy diýýär, Kullu benain webalun aleýk. Hem her bir jaý kesalýaň, te ertir kyýamatda şoňa jogap bermeli diýdi. Soralypdyr, Kultu araýtu ma la budde min. Hadi gerek bolupdyr, jaý salma bolýandy. Muň hakynda näme diýýäň? La ejre we la wizr diýdi. Ne sogap bar, ne günä bar diýdi. Gerek bolup duran jaýyňy salsaň-a. O gerekýä harçlar ekede şoň üçin edilýär, ýetirilmänýä, şonuň üçin ýetirilmänýä. Şonuň üçin ýetirilmänýä. O nama berip, zat edip, ýa nagadyr edafa harçlar eke şoň üçin edilýär. Eger şu harçlar Sen bäri baş baba, halka berip bilmänýäň, özüňe harç et. Ýyly onki aý, sol aýagyň üstüne sag aýagyňy oklap, ýeňsäňde-de iki däne köpjek, käwagt sagyňa dolanyp, käwagt soluňa, onki aý iýip-içip ýatybermeli-a. Gerek gälsin işlemek. Beşer teke şu zatlar harç edilmez. Bu zatlar harç edilýär, o hem näme? Ýyly onki aý işlenýär, näçe ýyl bergili? On ýyl gysdy bar heniz. Bäş ýyl gysdy bar heniz, dört ýyl gysdy bar, o hem näparym ýetirmeli bolsam muny? Nirde aram iş tapylmaly bolsam? Metjide kim gelip ýetýär bolsam? Kuran nirde öwrenmeli bolsam sen? Halal-haram nirde öwrenjek sen? Şu bihut harçla zendigiň gynaldygyny. Bela nirden gelýär? Bela özümizden gelýär. Hom şu taýdan inşallah şi sünnete mutabyk ýaşamaklykda, Kurana mutabyk ýaşamaklykda şu dünýäň-de azadysy bar. Şu dünýede asaýyş bar, aramyş bar baba. Şu dine görä bolsaň çyndan bir hoşy bar şunda. Bir hemme betbagty şundan. Şu dine görä bolmasyzlykdan, bihut harç etmeklikden. Ol günde dost oglan bilen gürleşelimizde men oňa diýdim, bu şu men jaýym, ýaňy jaý saldym men diýdim. Men içine suwag da gurmadym diýdim. Italyň dependen geç kalkyp gördüm diýdim. Galyňrak geç kalk, galyňrak gur diýdim özüne-de, towuk gyzgynda geçmesin diýdim. Bize ýaşaýyş ber şoň üçin, hetmi şoň tuwa gurmalymy? Näme bolýar? Indi geç hak gurup dursuň, rahatjak. Oglan guşak gelip pepek bilen tüýkeýärmi? Tüýkede goý tüýkesin. Awudallansa awudallanýar, bolýan iş ýok. Garalypdyr diýen gürrüň-ä ýok. Indi näme da näme? Tüýkäpdir-de, goý tüýkesin näme. Näme boljagyny hesap bolup duranak. Şu bihut harçlar, bilýäň. Perde edipdir öýdäkiler. Men hoşum gelmeýän bilýäs zalardan. Bir metr on meň öýümiň barahym penjarasy. Iki metr ýarym perde edipdirler. O sen munyň näme bolsam? Goýman etdiler diýýär-de. Iki metr ýarym parça, on metrde her gaýsy palança. Şuňa näme gerek? Perde diýerler näme üçin edilýär? Aňyrsy görünmeli-dä, şuň başga zady ýok perde diýerlerde. Näme şoňa? Şu bir hut harçla bar ahym. Hum ahyr men kesip aýyrdym ol özüm. Dogurşaň deňinden kesdim, galan dogurlaň özüň şuny diýdim. Şu bihut harçda biziň zendigimizi ýykygyly. Toý tutjakmyň, toý tut, toý tutmaly däl diýen gürrüň ýok. Toý tutaňda o şeş-şele telewizion almaly oňa. Täze indi diwarda ýapylýarlar diýýär, aşa nime gerekýär diýýän. O o jüre bar ahym ol. Düýäňki ýalak ýak çaldy. Ondan almaly. Ol ýaňky tamam otomatik näme almaly? Lavaşuý almaly. Ha, o hem ondan sonra da ýaňky o forma hatarnak ýerlerden almaly. Jarakka urup işleýär. Ba baryň bolsa al. Gürrüň ýok ki, baryň bolsa sen otomatik lavaşuý al. Muşkil ýok, al baryň bolsa. Ýöne mütäessifana şu ile meňzeş bolup, şu bihut gerek ýa zatly ýogy ki, şu ýogy iliň kemini galjak bolup, indi iki öý ýykýarlar, o tarapdan gyz tarapda bergili, bu tarapdan şa, şamad, şadamadyň öý tarapy bergili, şadamat bilen Äruz hanyň özi-de bergili. Ohm zendigi de, ohm nirä gitmeli? Türkiýä gitmeli, Tehrana gitmeli. Ohm öý du, öýde ýaşaýan adam ýok. Hemmesi perişany. Zendigi de hamşy, zendigi mi hamşy? La yamuta fiha we la yahya billah. Ne zendigi ne ölüm şi. Orta arada biz heýran boluk. Oň şu taýda inşallah ýürege duwaýly öýde tälim edin bolsun. Şu zatlar ara gelmez. Sadegi gelsin. Babur zendigi gyn ne? Zendigi biz gynaldygyly. Zendigi gyn ne? Zendigi biz ömür gynaldygyly. Şu bihut harçla bilen zatla bilen barak. Allah taala bize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.